Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü soraw jogap dersimizde musulman doganlarymyz tarapyndan gaýta-gaýta soralan sorag var. Şol soraga jogap bermäge çalışalım. Ol soragam şeýle: Deýus diýip kime diýilýär? Deýus sözüň düşünürşi näme diýen sorag. Deýus sözüniň asly musulman doganlar Arapça söz ve deyyus sözünün düşünürüşü barada açıklaması barada şeýle diýilipdir. Huvellezî yerda-s-su'a ve yuqirru bil-fâhişete fî ehlihi felâ yekûne indehu gayretun alâ ehlihi. Ol, yani deyyus diýilen kişi maşgalasynyň, aýalynyň, gyýjygysynyň, gyýzdoganynyň ar namysa sığmayan erwet işler etmegine, binamyslyk etmegine razi bolýan kişi we maşgalasyny gabynmayan kişidir diýip düşündiripdirler deýus sözüni gysgaça. Deýusluk barada rivayet edilen hadislere seretsek, rawan Nesai'yu an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Thalathatun la yanzurullahu azza ve celle ileyhim yawmal kıyameti el-'aqu liwalidayhi vel mar'atul mutarajjilatu ve'd-deyyus." Abdullah ibn Umar'dan radiyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye kıyamet gününde 3 kişi Allah Teala seyretmez diye. Ene atasına eziyet berene, erkekleşen zinana ve deyyusa diye. Bu hadis Nesai'de geçiyor. Başka hadiste enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem قال: "Thalathatun قد حرم الله عليهم الجنة مدمن الخمر والعاق والديوث الذي يقر في أهله الخبث." رواه أحمد. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Allah Teala 3 kişiye cenneti haram edenler. Arak kişi, ene atasına eziyet berene ve deyyusa, yani maşgalasının binamıslık etmeyine razı bolyan kişi diye. Bu hadis İmam Ahmed'de geçiyor. Hadiste musulman doganlar olara cennet haram edilenler diýmeginiň manysy barada ulamalar diye gönü cennete girmekli haram edilenler diye. Yani öňürti bul adamlar cehenneme girecek. Tövbe etmen ölseler azap çekjek, eziyet çekjek, günahlar yuwulandan soň ahirinde imanly benneler bolsa näme? Cennete girecekler. Yani cennete girmekli, ilki girmekli haram edilen diýip gözüne tutulýar şu hadiste diýip ulamalar düşünýärler. Emma ebedi cennete girmeyecekler var. Olar kim? Şirk koşup ölenler, kafir olup ölenler. Olar näme? Ebedi cennete girmeýärler. Olara ebedi cennet haram. Demek musulman doganlar namysyny ýitiren we öz aýal gyzlarynyň ahlaksyzlyk etmegine, ar namysa sığmayan hereketler etmegine razy bolup sesini çykarmayan we ayal gyzlaryny keseki erkeklerden gawynmayan kişi deýus diýilýän eken. We deýusluk musulman doganlar ul günahlardan hasaplanýar. Edel zina etmek, adam öldürmek ýalak, we arak içmek ýalak ul günahlardan hasaplanýar deýusluk. Indi şu mesele bilen musulman doganlar yeri gelende käbir zatlar, şu mesele bilen baglanyşyl käbir zatlar bellek geçeliň. Aýtjaklarymı musulman doganlar gowy unus berin. Sebäbi şu aýtjak zatlarymyň köp bölegi biziň içimizde giňden ýaýran we gynanýan tarapy giňden ýaýrany bir tarafa köp kişi şu aýdyljak zatlaryň haramdygyndan bihabar. Hatta aýtsaň bir wada kabul edip bilmän durýarlar. Şu aýtjak zatlaryň bir bölegi deýusluk, yine bir bölegi deýuslugyň bäri ýany we deýuslugy eltýän sebäpler. Mysal üçin, aýal gyzlarynyň dar libaslar giyinmegine, ýarym ýalanaç giyinmegine, balak giymegine, ýüzüne gözüne boýak çalyp, makyaj edip daşaryk çykmagyna, saçyny açyp ýörmegine razy bolmak. Daşaryk atyr sepinip çykmagyna razy bolmak. İsledip sepinip atır sepinip isledip daşaryk çykmagyna razy bolmak. Keseki erkekler bilen garym gatym bolmagyna,
Keseki erkekler bilen eger zerurluk bolmasa gepleşip ýörmeňe razy bolmak. Zerurluk bolsa gurlaşyp bilýär, dükana baranlar bir zat satyn almaly, bahasyny soramaly. Emma zerurluk bolmasa keseki erkekler bilen gepleşip ýörmeňe razy bolmak. Daşary ýurtlara we başga welaýetlara aýalyň gyýdyny işlemäni uğratmak. Toyda üýüşmelerde musulmanlar ýylyň arasynda tan soýnap durmagyna razy bolmak, aýalyň gyýdyn gyýjygyň gyýdoganyň fark etmeýär. İnternetde aýalyň gyýdyn suratyny goýmak, hususan hem erkeler bolup suwjuktyra perhilek suratlaryny goýýarlar, gujoklaşyp wad edip, şu hil suratlar goýmak. Kinolar, seriallar, klipler görüp ahlaksyz zenanlara, erkeklere seredip oturmagyna razy bolmak. Onsoň aýalynyň gyýdynyň aýdymçy, tansçy, tamada bolmagyna razy bolmak ýa-da islenlik märekäni güýmeýän işler bilen meşgul bolmagyna razy bolmak. Ýanynda mähremi bolmasa, keseki erkegiň ulagyna minmegine, keseki erkekler bilen elleşip salamlaşmagyna, keseki erkekleriň ýüzüne ýylgyrmagyna razy bolmak. Deňze ýüzmäge gitjek diýip aýal gyýdyny plaja goýbermek. Aýal gyýdlarynyň islan wagtynda, islan ýerine, kakasyndan, ärinden, dogonundan ruhsatsyz gidip ýörmegine, oňa-muňa gidip ýörmegine razy bolmak. Başga erkek bilen iki çäk galmagyna razy bolmak. Hususan hem geliniň, unsur musulmanlygynyň, hususan hem geliniň gaýnagalary bilen iki çäk galmagyna razy bolmak. Aýaly ulluk ýaşyna ýeten gyýdy bilen we keseki erkekler bilen bilelikde bir saçakda oturmak. Önsürün. Ya olmasa öýüňde erkek mihmanlaryna, aýalyna, gyýdyna, ya olmasa ejesine hyzmat etdirmek. Bolana okşul musulman doganlar. Kol kapyň näme berjek bolsa kapyň ýanyna goýýa gidip özüň almaly. Erkek hyzmat etmeli, aýal hyzmat etmeli. Dowam edýäs. Aýalynyň gyýdynyň owadanlygyny keseki erkeklere gurrun vermek. Aýaly bilen düşewünde bolýan zatlaryny başgalara gurrun vermek. Ine musulmanlar şu aýdyp geçilen zatlaryň käbiri, ine şu sanak geçen zatlarymma, şularyň käbiri deýusluk, käbiri deýusluga giden ýol we binamyslykdyr. Şoňa önsöreli. Iň möhümlerini we köp ýaýranlaryny we köp gawat gelýänlerini aýdyp geçdik. Aýtylap aýdýan, şu aýdyp geçilen zatlaryň käbiri deýusluk, käbir deýusluga giden ýol we binamyslykdyr. Indi bu zatlar aýdyp geçmegimiz käbir kişileriň nefsine ýakman biler musulmanlygynyr. Ajy gelmegi mümkin. Emma musulmanlygynyr ajam bolsa näme hakykat ýaxşy. Dogry hile edip aýdylmaly, ýetirilmeli. Ol gowuna degmäli, eýle bolar, beýle bolar diýip aýtmanyna şuuna geldik. Şoň üçin ajam bolsa musulmanlygynyr hakykat ýaxşy. Ýankysan zatlar bir topara deýusluk, bir toparam deýuslugyň bäri ýany bolup duran zatlar. Eger musulman bolsak şu işlerden uzak durmaly, musulman doganlar. Bu haramlyklaryň netijesi bu dünýäde de gaty erwet bolýar, ahlaksyzlyga, binamyslyga eltýär, ahiretde bolsa jezasy we azaby we bu dünýädäki erwetlikleri eýýam görüp oturýar musulman doganlar. Türkmenliň eşdilmedik, görülmedik binamyslyklar, deýusluklar, bihaýalyklar görülüpdir. Atabamyň ady bilen biz türkmen diýip öwnýäs. Ar namusly asylly arasda türkmenler şu haramlyklary edipdirlermi? Özümde soraýasmy şunu? Türkmen musulmanlygynyň ar namusyna gezek gelende gaty berk halk. Şu hilek bolupdurlar. Namus meselesinde musulman doganlar gylç bilen hasap sorap, kelle bilen jogap beripdirler. Indi biz şu görelle alýasmy? Gurlasak bu türkmen atababymyz zat diýip gurlaýasy. Indi şu aýdylan zatlardan musulman doganlar käbirini edýän kişiler, şu aýdylanlardan käbirini edýän kişiler şeýle diýmek mümkin, erwet niyet bilen edem zok, hawa ýüregimiz ak, niyetimiz düzü diýmek mümkin. İslamyň haram eden zatlar musulman doganlar kişiniň niyetine görä halala öwürlenek. O şeytan bizi bu hil bahanalar bilen näme allatmasyn, duzaga düşürmesin musulman doganlar.
Öň bilmän eden bolsak, köp bölek bilmän düşünmän edýär. Tawba edelim we mundan sonrasyna üns berelim. Musulman doganlar bu zatlar gaty möhüm zatlar, namus meselesi, haya meselesi, iman meselesi bu zatlar. Ve dersimizi musulman doganlar bu gysgaçyk soraw jogabymyzy we dersimizi İmam Zahabi rahmetullahi aleyhin sözü bilen tamamlalyň. İmam Zahabi Ulûn Alaratly kitabynda deýusluk bölümini düşündürenden sonra şeýle diýär: "Ve la hayra fi men la gayrata lehu." Aýalyny gabanmayan erkekde hayır ýokdur diýär. Allah Taala ahlimizi her hil bozuklukdan, şirkden, küfürden, bidgatlardan, ahlaksyzlykdan, bihaýalykdan bizi we neslimizi gorasyn. Ve bizi öz söýen we razy bolan bennelerden etsin. Allah Taala kullu türkmeni tevhide, akidesine, dinine, sünnete, namusyna berip durýan musulmanlardan etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.